Am Johnny bilenim duedin madem sen. Awo, Johnny'den duedim ba. Rubrika SNG devletlerini meşhur olan aydımlar bilen devam edýär. Bu aydımları ömrüňizde ýekije gezegen bolsa dinlärsiniz. Dinläp görelim. Спи, баю-баю, спи, моя малышка. Спи, баю-баю, люблю тебя, я слишком. На беду я иду я. На беду я иду я. Она моя вселенная. Без неё мне никуда. Запретил тебя целовать. Bu aydımları wagtynda belli SNG devletine belli prodüserlaryň biri Bahçy öz labeline çağırtdy. Bu zatlar üçin aýratyn Mikeňana barp soralım. Mekanam geçenki videolarda esas köp gözüme duş gelen tesirler. Bu aydımları men daşary ýurt aydymçylar aýdýanlar öýtüp pikir edýänli kän gözüme duş geldi. Yani türkmen ýigitlerimizde başga devletleriň bagşylardyr öýtüp pikir edip beren ekenler. Awo aydynlanmady çıkaramady da SNG döwletlerini başga da döwletlerde de köp yerlerde dinlenni. Ýöne daşary ýurtdaky talipler, ýeneler köpsi biziň aýtýanymyzy bilýärler. Köp adamlar ýöne biziň aýtýanymyzy ananmadylar, bilmediler. Türkmen oglanyň aýdýanyny bilen Awa bilmediler. Ýöne bärde bir ýalňyşlyk gitdi. Men aýdymmy, baýy aýdymmy, prakat batda o döwürler. Prakat kän ýöreýärdi boň. Johnny ýaýarlarda ýaýratýarlar bolýan. Biziňkiler hem şu John aýtýandyr diýip şey. Şey dip bulaşdyrýarlar. Şeýle bulaşýar. Şol aýdymlardan soň ýa-ni Bahçy sizi öz labelina hem çağırtdy, ýani ýalňyşmasan. Awa labelina çağırdy. Seret aýdymlary çykardyk. Birden taý sebäp bilen dinlenidi. Bular bize öldür ýazdy. Awa sizi aýdymlaryň hassa gowy ýaýrap barýar sizi öz labelina çağırýar diýip şeýle nimetdi. Bizem görleşdik şey dip gepleşdik de bulan labelina girdik. O labelim şu Zarat şowat. Olam hassa Russiýada, SNG'de gowy iň öňde barýan labelin bildi. Awa nesibämiz şup şol labela gaýo ikimiz girdik. Galanam ýanky çykaran aýdymlarymyz boldy, ýene boldy. Hudaýa şükür gowy üstünlikler getirdi. Onda şu Zara labelli häzirim işleşýäňizmi Bahçyda bilen? Evet, başda Zarat da. Onu Zarany Amerikadaky Atlantic Music şolar satyn alýar, Amerikadaky satyn alandan soň Atlantic bolýar Zara. Emin bilen Bahçy şo tak satýar bolýan Atlantic bolýar ady. Bahçy ýöne onda da şo taýda ýöretýänçi boldy şonu. Bu adam Lotus boldy. Häzirki labelin ady Lotus bolýar. W opşym biz işleşip oturýarsyň taýam şolar bilen. Onda işe dowam edip oturýar. Gelecekde hasam gowy zatlar bolmaly nisip bolsa. Am Johnny bilenim duedin madem sen. Awa, Johnny bilen duedim ba. Ýöne epic fit ol kitýär ol. Olýam neme bolýar? Konkursiýalyk bir zat bolýar. Awa her kim şo taýda özüni görkezmeli çykyş etme şo taýda bile duet ýalyk neme boldy. Kim yer alsa şo bilen bile çykyş etmeli aslında Johnny bilen ýöne. Iň soňunda bellisi bolmady, ýeköz çykardy. Ýöne biziňkini gowy YouTube'da goýupdylar, kommentariýa beripdiler gowja. Onda şonu görmedikleri üçin gysgaça gorkada eli. Daba. Мечтой в жизни нелегко, но ведёт дорога в дом, если цель найти. Каждый новый шаг, новый лабиринт, но не угасала вера внутри. Сам себе говори, в жизни нет трудностей, есть слабостей. Даже если будут испытания пути, ты не больше крепче, так к мечте идти. Но чего ты ждёшь? Падали много, но верили нам пути. Меня реки вели, адреналин в крови бегал, это силы прилив. Я по течению летал, жизнь набила раны, фейерверк. Более обиды, печали, раны, фейерверк. Более обиды, печали. Ýanky SNG döwletlerine ýaýraba giden aýdymlaryňyzy fitlaňyz we gaýo bilen. Awa gaýo bilenim. Ýani gaýgysyz Kuliýew. Dogry. Indi sanam şonu görasym bolýar. Gowy pikir. Tomaşaçylar üçin hem gyzykly bolar. Onda
Inniki gaýa bilen.